Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innel hamdalillah nahmeduhu we nesta'inuhu we nestagfiruhu we nestahdih. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Allah tebaraka we taala taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, salyh amallaryňyzy gyşyň gijelerinde sowuk howalarda daşdan-ýakyndan mübarek jelese Hazreti Resuly Ekremden ýaşaýşyndan agzalýan jelese we almaly dersleri uly-kiçi, zenan-u-merdan, hususan ýaş oglanlara gerek dersler bardyr diýip-de, nesip edip, Alla kökläp, şirket etipsiňiz, Allahtagala dünýäňizi, ahyratyňyzy abat etsin. Beýik Alla ýaşaýşyňyza bereket bersin. Eziz Watanymyzda amanlyk, emniýet ýöräp, mähebbet ýöräp, ittihat ýöräp, ak mezhebimiz Hanafi mezheb, ak agyda, Imam Ebul Hasan Eş'ari, Imam Ebu Mensur Maturidi, ak akydamyz ýöräp durmadan Beýik Alla aýyrmasyn inşallah. Geçen jelesede Hazreti Resul-i Ekrem Muhammed Habibullah sallallahu aleýhi we sellem gowy görýän sahabasy alym jawan sahaba çuňňur sahaba kyýamat gün ulamalar öwünden ýörüjek sahaba Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bar zamanynda-da Medine-i Münewwerede halkyň soragyna jogap berýän sahaba, ýaş wagtynda-da dünýeden geçen 34, 35 ýaşynda gyrgyn kesel bilen, taun derdi bilen biwefany äpberen Hazreti Muaz ibn Jebel razyýallahu anh şony ýanyna çagyrdy. Eý, Muaz! Seni Ýemene iberjek. Saňa bir höküm gelse, näme menen hökmedersiň? diýdi. Hazreti Muaz aýtdy, Kurany Kerimiň hemme ýerine ýetik bolansoň, Kuran menen hökmederin. Oňam Pygamberimiz aýtdy, Kurandan tapmasaň näme etjek? Hazreti Muaz aýtdy, Seň sünnetiňden gözlärin şo gelen soragyň jogabyny. Oňam Pygamberimiz aýtdy, Sünnetden tapmasaň näme etjek? Onda inşa-Allah pikir edip Allany ýada salyp, Kuranyň hökmünden, pygambaryň sünnetinde şoňa meňzeş bir mesele tapyp, şoňa kökläp höküm ederin inşallah. Oňa pygambarymyz hezreti Muazyň gursagyna el çekip, gursagyna kakyp, Allaha köp şükür, meň iberjek adamym, söýýän formama boldy diýip-de. Muaz ibn Jebeli ýola saljak diýip, şu gürrüň geçdi geçen hepde. Indi şoň galan gürrüňleri we Muaz ibn Jebeli ýola saljagy we ýola saljak bolup durka, Muaz ibn Jebelge Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam kän wesýet tabşyrgylar tabşyrmagy we biziň şoň içinden almaly derslerimizi inşaallah Hudaý köklediginden hyzmatyňyza ýetirer. An Muaz ibn Jebel razyýallahu anh ennehu kal, Awsini ýa Rasulallah, Kala sallallahu aleýhi we sellem, Ittaqillaha taala haýsuma kunte, Wezkurillaha azza we jelle inde kulli hajerin we şejer. Hazreti Muaz ibn Jebel 28 ýaşyndamyş, Eý hajy däde, eý jawan oglan, eý türkmen ýaş oglan Muaz ibn Jebel şonda 28 ýaşyndamyş. Pygambarymyz Ýemene şony iberjek bolýa, şo milletiň kazysy, Kuran öwretýäni, ähkam mesele öwretýäni bolup gitmeli, şolaň mollalary bolmaly şo taýda. Ýa Rasulallah maňa zat tabşyr diýipdir. Muaz ibn Jebel 28 ýaşynda, Hazreti Resuly Ekrem 62-lenji ýaşynyň ahyry mübärek ömrüne bäş-alty aý galdy. Hazreti Resuly Ekrem aýdypdyr, Eý, Muaz! Her ýerde, her ýurtda bolsaň, Hudaýyň halaly we haramyny raýat et. Haramyndan gaçýan molla gez diýipdir. We her ýerlerde Inde kulli hajar we şejer Her bir bagly, dagly musafyratda, istgalarda, maşyn gözleşilýän ýerlerde, salon intizarlarda, her ýerlerde bolsun, barýarkaň Jeňňeliň içinde, baglyk ýerde, çarwa ýurtlarda, şäher ýurtlarda, köçelerde, her ýerlerde bir teberrik bir zikr et-de gal diýipdir. Diliň menen, ýüregiň menen, lataýyflar bilen ki, hulasa Allahny zikr et. Her bag, dag, ýagny her ýerlerde dursaň, düşseň, minseň, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, Estagfirullah, Allahümme salli ala Muhammed, ýa kalbyň bilen zikretmek, Allah, Allah aýtmak. Kala razyýallahu anh, Zidini ýa Rasulallah. Ýa Rasulallah, ýene-de zat tabşyrsaň. Pygamberimiz aleýhissalam aýdypdyr, Etbi'is seýýi'ete el-hasenete. Ýalňyşyp günä etseň, basym yzyndan bir sogap iş et diýipdir. Ýalňyşyp günä iş etseň, basym yzyndan bir sogap iş et, temhuha, şo günäni ýuwar diýipdir. Şu gürrüň ozal-da kän agzaldy şu mübärek jelesede. Emme şu gün dogry öz gürrüňiň üsti şu. Bir ýalňyşyp günä etseň, basym bir sogap iş et. Günäň yzyny alyp gitme diýdigde. Birnäçe günäler bar, adam bir oba baranda şu günäge giriftar bolýa, duçar bolýa, ýa şähere baranda. Men ýagşy inşallah türkmen doganlara açyklap aýdaýyn. Ýa birniçe günäler bar, pakat iş jaýyňda şu günäge adam giriftar bolýa, öýüne gelende şu günäden dynýa. Ýa birniçe günäler bar fakat dostlary bilen oturyşanda bolýa. Ýa fakat bir ýurtlara gezmäne gidende bolýa. Başga ýerlerde şo günäden daşalyp bilýä. Ýa birniçe günäler fakat toýlarda bolýa. Şo ýaş oglan bilýä-de şo toý bolsa şo günäge giriftar bolýa. Gözüň günäsi bolsun, agzyň günäsi bolsun, iýmek-içmek günäsi bolsun, tüsse günäsi bolsun. Oňam bir günä etseň, basym bir sogaby iş et diýipdir. Şu günäň yzyny alyp gitme diýdigi we basym günä etseň şu günä-de ýuwulýa. Eý ýaş oglanlar! Eý juwan oglanlar! Eý şu oba-garada gezip ýören, Tehranda, Maşatda ýa haryçda ýa öz ýurdumyzda başga ýerlerde okap gezip ýa işläp gezip ýören, Hakykat ikimize ulakan Resulullaň tabşyrgysy haşy. Her ýerlerde Allany zikr et, karhanaň başynda, işiň başynda. Idris pygambar, Heýf men bi gije hemmesini aýdaryn diýip dur, belkem wagt bolsun, tä Resulullah aleýhissalam Muaz ibn Jebeli hoş Alla ýaryň diýänçä inşallah şu gije aýtjak bolaýyn. Idris pygamber haýýaty etýänmişdik, igne sançýanmyşdyk. Haýýatda eginbaş tikýän. Her ignäni sançanda Subhanallah diýýänmiş. Asmanlarda perişdeler heýran galypdyr, eý bil adamyň gowudygyny, her ignäni sançanda Subhanallah diýýär diýipdir. Men başga ýaňa girmäýin, iş başynda kargerçilik ýa edary işla, Miziň arkasynda otyň ýa her ýagdaýlar, maşyn, Allany zikr etseň, garaz sen günäden daşalmaga sebep bolýada. Günä etseň basym sogap iş et diýipdir. Eý ýaş oglan, bir günä giriftar bolsaň, bir oba barýaň bir günä giriftar bolýaň, ýa şäherde, ýa hemsaýaňdan, ýa daşdan, ýa garyba, ýa öz içeriňden bolýa, şo günäň yzyny alyp gitme utarsyň. Şoňa mäkäm bol. Şo günäni dumbalydar, yzyny alyp gitme, tirkeme ertir ýene şo günäni. Guşy bilen, mobaýl bilen habarlaşmak ýa her näme bolsun. Ýa şumara, seri basym hesp et, aýyr, şony yzarlama utarsyň. Hiç kimiň ýüzüne galma. Oňa Pygamberimiz aleýhissalam aýdypdyr, Es-sirra bis-sirri wal-alaniýete bil-alaniýeti. Keza fil hilýe. Şu Muaz ibn Jebele aýdypdyr. Ýaş oglan diňle. Ogrynça günä etseň, yzyndan bir ogrynça toba et diýipdir. Emma açyk günä etseň, hemme kişi bilse sen şo günä edeniňi, açyk toba et, halk toba edeniňi-de bilsin diýipdir. Muňa ryýakarçylyk diýmeýärler, pygambaryň aýdan kesi. Bir günäge ogrynça giriftar bolupsyň-da, göz, dil, el, aýak ýa her günäh bolsun. Öýüňe gelýäň, agşam ýatjak bolýaň, ýorganyň patuwy, malasa üstüňde. Ýatyň, içeriň habary ýok. Garaňkyda Alla bilen kepleş, toba et-de ýat. Günä ogrynça boldy, tobany ogrynça et. Hiç kime aýtma. Hiç kime aýtma. Özüň bilen Allaň arasynda galsyn. Namaz okyýaň, öýleden öwünçä şo günä bolupdyr dämi? Öýle namaz okyýaň, parz bilen sünnetiň arasynda, parzdan soňra, sünnetden soňra bir oturda, Eý Rabbym Allah men etmişime peşiman, maňa towfygy hidaýat ber diý. Şeýtan länet etsin Allah ony. Şeýtan aýdar, Weý sen toba edeniň bilen içdi ýene şo günä saňa gelýä. O biri bolmasa o biri. O biri bolmasa o biri. Saňa ýene günä gelýä tobaň peýdasy ýok diýip. Şeýtan galat edýä diýýä. Allah tobaň peýdasy bar diýýä. Näme diýip, sen günäň yzynda gezeň-a? Şu gürrüňi her hepde aýtsam-da azdyr. Sen günäň yzynda gezeň-a? Sen bizar günüň bar, giriftar bolýaň, birden duçar bolýaň. Ýene-de ikindi namazda Hudaýa men etmişime peşiman diýip, tüýs çyn musulman-da sen. Kyýamat güni görersiňiz. Çyn musulman şol adam. Günäň yzynda gezen akdyr. Emma şeýtan, şeýtana meňzeş waswasa edýändir, sen ýene günä etýäň öýlän. Işe git, bazara git, edaraňa git, ýa daş ýurda git, sen günä giriftar bolýaň diýýär. Ýok, şu mahal narahatdygyňy Allaň huzurynda daşyňa çykar. Eger ogryn günä edipsiň, hiç kim görmändir, ogryn-da toba et. Içiňden aýt, hiç kime-de gürrüň berme. Hudaýdan ýaşyrmadygyňy halkdan ýaşyrma diýip türkmen bir kep aýdýandyr. Ol aýtýany bir günä edeniň halka aýt diýdigi däldir-ha. Ol aýtýanlary bir günä edipsiň, bir alym, bir hudaýy, dindar adamdan sorag etjek, sorajak, şonda sora diýdigi. Hudaýdan ýaşyrmadyň, halkdan ýaşyrma diýip-de, eden günäňi dostlaň arasynda gürrüň berseň, günäň öňküden-de beter artar. Hudaý halaýan däldir. Allah Taala Settarul Uýubdyr. Bir günä edeniň men Hudaý basyrýa, örtýä. O günäň perdesini özüň açma. O günäň basyrgylsyny özüň açma. Hudaýyň din hormatyny, Hudaý şoň üstüne örtgi goýupdyr, bihaýalyk edip ony açmaly däldir. Es-sirra bis-sirri. Ogryn günä bolupdyr, ogrynda toba et. Hiç kime-de aýtma. Hiç seri nebaşat ki sirri es Huda nebaşat. Hiç seri nebaşat ki sirri es Allah nebaşat. Her kimiň öz kellesinde özi bilen Allaň arasynda irtibaty bardyr. Goý şu günä galsyn şo durşuna. Hiç seri nebaşat, hiç kelleýi ýokdur ki sirri es Huda nebaşat. Her kim özi bilen Allaň arasynda bir irtibaty bardyr. Biriniňki kändir, biriniňki azdyr. Hatda fasyk-da bolsa, hatda fajyr-da bolsa, hatda aňyrrak barsa kafir-de bolsa, kellesinden käde Allah aýlanýar-da. Hudaý aýlanýar-da kellesiniň içinden. Hiç seri nebaşat, ki sirri es Huda nebaşat. Oňam bir ogryn günä bolupdyr. Din, şeriat, Allah, Resulullahyň buýrugy hiç kimiň ýanynda aýtma galsyn. Özüň menen Allaň arasynda toba et. Estagfirullah aýt we şu günäň yzynda-da gezme utduňda. Ol şeýtan ýaňy açyklap aýtdyk, şeýtan waswasa edýär, ýene günä edersiň diýýär, oňa ynanma. Gulak asma. Biz türkmen aýtýa, Hudaýdan ýaşyrmadygyň halkdan ýaşyrma diýe, ol aýtýanlary birinden bir alym adamdan sorajak bolýaň ýa tilfuny ýa huzury, men şijire bir günä etdim, şoň ýoly näme diýip soramaga halkdan ýaşyrma diýdigi bir, ýogsa-da ýene bir manasy Hudaýdan ýaşyrmadygyň halkdan ýaşyrma diýdigi bir adamyň hakyny iýen bolsaň tarafa men-ä seň hakyňy iýdim bir-de hakyň diýmeli aýtmaly tarafa. Ony basyryp goýmaly däl. Utanýaňmy aýtmaga? Birine aýt bir ynamly, abraýly, şahsyýetli adama, eline-de şo pul ýa bir zat ber, şo tarapy bir nefer meň adym-da aýtma diý, razy etjek bol diý. Bir adam şu puljady iberdi, menden razy bol diýdi. Aý bolýa kim bolsa men razy diýse, inşallah şoň menen tamam bolar. Ine muňa diýýärler, Hudaýdan ýaşyrmadygyňy halkdan ýaşyrma diýip şuňa aýdylýandyr. Halkyň haky bolsa, ýa bir alym adamdan, hudaýy adamdan sorajak bolsaň aýt diýdigi. Neýinki men günä etdim diýip, ony saçagyň başynda zenanaň ýa äriň ýanynda, ýa dostlaň ýanynda bu şijili günä boldy, şeýle boldy diýip gülüşjek bolup ýa şoňa meňzeş aýtmaly däldir. Şo galsyna galsyn etmelidir. Indi Pygamberimiz aleýhissalam Muad ibn Jebele näme diýdi? Ýalňyşyp ogryn günä etseň, eý ýaş oglan, Muad ibn Jebele şuny aýdyp dur-ha. Eý ýaş oglan, Muad ibn Jebel bitin ulamalaň ummatyň içinde öňünden ýörüjek ýaş oglan-ha. Resulullah aleýhissalam mürebbiliň, muallimliň reisi-da, alym, ulama, öwlüýalaň, belki enbiýalaň, pygamberliň täji-da, irşad etýär adamlary. Ýol öwredýär, din ýoluny, Allaň ýoluny. Es-sirra bis-sirri, Eý Muaz! Ogryn günä etseň, ogrynny toba et diýipdir. Wal-alaniýete bil-alaniýeti. Bir wagt açyk günä etseň hemme kişi eşitse, bir iş et, halk diýsin, e, palany toba etipdir diýsin. Palany sofy bolupdyr diýse diýsinler. Belki diýsinler, diýse diýsinler-de, diýsinler. Resulullah emr etipdir. Palany günäni äp beripdir diýdir. Palany açyk bir zat bolsa, tobaň-da açyk bolsun. Men bir mysallar getiripdim, ony aýtsam gijä galjak Muad ibn Jebeliň gürrüňiniň yzyny aýtyp gideýin. Ýöne birje bir nükte aýdaýyn. Şu hepde bir ýaş oglan geldi ýanyma, aglap dur özi. Men kän günä etdim, ýaş oglan, bizden-de ýaşy kiçi, jowan oglan. Kän. Kän toba etdim, tobam saklap bilemak, näme edeýin diýýär. Janym menen narahatdy. Gijelerde agladym, doga-da etdim, ýene men şu günäge giriftar bolýan, durabilmeýän, ýoly näme? Ýoluny dinimiz ýol aýdýar. Resulullah aleýhissalam aýdýar. Sahihul Buharyda bar. Fehel lehu min tewbe? Fekale naam. Ve men yehulu beynehu ve beynet tewbe? İntalik ila ardi keza ve keza fe inne biha unasen ya'budun Allah azze ve celle. Fa'budillaha teala ma'ahum ve la terci' ila ardika. Hadisun sahih. Bir adam bir alym adamdan sorapdyr, men bitir kän günä etdim, maňa ýol barmy, yzyma öwrülmege diýipdir. Şu gürrüňi mübärek gözümiziň nury, başymyzyň täji, äleme rahmat, tamam pygambarlaň täji, Hazreti Muhammet Resulullah aleýhissalam mübärek dodaklaryndan çykaryp adamlara gürrüň beripdir sahabalara. Öňki zamanda bir adam kän günä edip, bir alym adamyň ýanyna baryp sorapdyr, Men kän günä etdim, şoň yzyma öwrülmege ýol barmy diýipdir. Ohm ol alym adam-da jogap beripdir, Kim tobaň öňüne geçip biljek diýipdir. Tobaňda gaýym durjak bolsaň, palan oba, palan ýurda, palan hüjrä, palan ýaňa bar, Şu tada bir adamlar bardyr, höwre ybadatyň içindedir, zikriň içinde, mollalygyň içinde, hulasa şu palan ýurtda kän arassa adamlar bardyr, şolaň içine goşul yzyňa öwrülip gelme diýipdir. Toba gaýym durmaň uly kon äsl ýoly şuda. Işiň barmy, bir hepde, bir aý, bir ýyl işiň äpber. Nyýazy boljak bolsa äpber. Özüňi sakla, imanyňy sakla. Öýüňiz bilen, içeriň bilen muşkile düşjek bolsa maslahatlaş. Bir hepde, bir aý, hiý bolmasa iki gün, üç gün. Şijerek bir şu mahal oturan mesjidiňiz ýanak bir howzeýi ilmiýe, bir medrese, bir mollalyk okulýan ýerde ýa karylyk okulýan ýerde ýa zikr edilýän ýerde, zikr edilýän ýerlere hangah diýýär, pirleň oturýan ýerleri. Şo tak bar-da bir gün, iki gün, üç gün, bir hepde gal, Gursagyň ýüzi-gözüň nurdan doly bolar, o hem öwrüle baraga işga. Tobaňy saklamagyň ýoly bir arassa ýere baryp, iki-üç gün şolaň arasyna goşulmakda. Guşylaňda aýyrmaly, hamuşýet söndürip goýmaly ýa aýyrmaly, üç gün, dört gün, her näçe wagt tä jaý bar, şolaň arasynda gezmeli. Iň asyl ulakan ýollar. Men üstünde kän durmaýyn wagtymyz azalyp barýar. Muaz ibn Jebel Ýa Resulallah ýene maňa zat tabşyr diýipdir. Eý Muaz! Adamlaň içinde hoşahlak bol-da gel, gylygyň gowy bolsun diýipdir. Eý, Muaz! Hoşahlak bol, gylygyň gowy bolsun diýipdir. Maryz sora, ynsaf et. Gyssanyp duran adamlaň derdine deg. Öňüňden çykana gowjetde köp gelse, rubu-ru gelse salam beramaga çem bolsa, Esselamu aleýkum diý. Öňden çykana salam ber diýdigi, hemme öňden aýlanyp duran bazarlarda, hyýabanlarda hemme geçip barýaly-dä, öňe rubu-ru köp gelip salam berama çem gelýä, Esselamu aleýkum, tanymasaň-da. Musulman adama fohş etmesizlik, sögmesizlik, agzyna gelse gelişse gelişse aýtmasyzlyk, hemmesi hoş ahlaklyk şular. Fakyr, garyp adamlar bilen oturyşmak, fakyr adamlar bilen gatnaşmak, öýüňe çagyrmak, öýüne barmak, ynsaply bolmak. Muaz ibn Jebelge tabşyrdy. Eý, Muaz! diýipdir Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam. Inneke sete'ti kawmen ehle kitabin. Eý jemaatlar! Muaz ibn Jebeli Pygamberimiz beter gowy görýänmişdika. Mesjidiniň öňünde Muaz diýipdir, bar ulagyňy getir diýipdir, ýa düýe ýa at. Zahyran düýe bolmaly. Pygamberimiz mesjidiniň öňünde Eý Muaz, 28 ýaşynda ýaş oglan. Bar ulagyňy getir diýipdir. Muazy ulagyna mindiripdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam özi gapdalyndan ýörüp, Muaz ibn Jebeli ýola salmaga, Eý jemaat, Medine-i Münewweräň daşyny alyp barýardy. Eý jemaat, Medine-i Münewweräň daşyna barýar, şony ýagşy ýola salyp, şäherden çykaryp, Alla ýaryň etjek bolýar. Pygamberimiz gapdalyndan pyýada ýörüp barýar. Muaz ibn Jebelli ulagyna mündüripdir. Eý, Muaz! Inneke sete'ti kawmen hum ehlu kitab. Eý, Muaz! Sen barjak ýeriňde ýahudiler, mesihiler-de bardyr diýipdir. Şolaryň arasyna baraňda, Fed'uhum ila en yeşhedû en la ilahe illallah we enne Muhammeden sallallahu aleýhi we sellem abduhu we resuluh. Eý Muaz! Şolaryň arasyna baraňda, şolara kök geleňde şolary imana çagyr diýipdir. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýsinler. Şony aýtsalar, onda bäş wagt namazy şolara düşündir diýipdir. Fe inhum ata'u leke bizalik fe ahbirhum ennallaha taala kad farada aleyhim sadakatan. Bäş wagt namazy boýun alsalar, oham aýt, Allah siziň malyňyza wäjibat buýurdy, mally adamlardan alyp garyplara bermelidir diýipdir. Muňa-da bolýa diýseler, Eý, Muaz, mallarynyň içinde gowularyny saýlap-saýlap alama diýipdir. Ne gowusyny al, ne pesini al, aramygyny al diýipdir. Wettaki da'wetel mazlum fe innehu leýse beýnehu we beýnallahi ta'ala hijab. Eý, Muaz! Bir adama zulm edip, şoň betdogasyna galama diýipdir. Bir adama zulm edip, şoň betdogasyna galama diýipdir. Çon bir adama zulm edilse, ezýet berilse, hakyny eda edilmese, o tarapda betdoga etse, Hudaý bilen şoň arasynda hiç bir hijap perde ýokdur, hökman dogasy kabul bolar, ýykylarsyň diýipdir. Eý jemagatlar! Muaz ibn Jebele tabşyrypdy. Näme Muaz ibn Jebel adama zulm etjekmi diýmeli däldi. Hak Resulullah irşad edipdi bu adamlar. Bir adama zulm edip, bir adama ezýet berip, bir adamyň hakyny iýip, betdugasyna galama diýipdir. Ol adama näme diýilýär? Hak iýen adama zalym diýilýär. Hak iýilen adama näme diýilýär? O belli mazlum diýilýär. Mazlum doga etse, ýykylarsyň diýipdir. Eý zeberdesti zir dest azar, Gärm ta keý bimanet in bazar. Güýjüm ýetýär diýip, ezýet berýän adam diýipdir. Bu bazar mydam gyzgyn galmaz-ha, ýykylarsyň bir gün diýipdir. Namanet setemkary bedruzgar, bimanet beru lähneti paýdar. Zalym-a bir gün öler diýipdir, ol-a jany çykar, emma yzynyň betdogasy mydam baryp durar diýipdir. Gowy adamyň yzyndan haýyr-doga barar, zalymyň yzyndan betdoga barar diýipdir. Bir adama zalym bolma diýipdir. Haky ilasa-da şerigat ýüregiň ýüregiň näme? Ýüregiňden-de soramalydyr hakäde. Eş men kişi hakmy diýip özüň özüň aldamaly däl-de. Inşallah bireme açyklap aýdylmaly gürrüňler bar şuň içinde. Äwwel ýüregiňden soramaly, hawa şu meňki hakdyr diýip ýagşy ynansaň, oňam şerigatdan, Hudaýyň dininden sora, şu meňki hakmy, hak dälmi diýip. Zalymlyk, zalym ezýet berýän adam, mazlum ezýet berilýän adam. Türkmençe aýdaýyn, zalymlyk, ezýet berýän, ezýet berilýän her kim bi özi bilen Hudaýyň arasyndaky zatdyr. Hamana, şu mahal bir nefer är-heleý bolsa, ýa iki dogan bolsa, gürrüňiň içine girmän daşyndan görseň, zalym-da bi diýip bolmaz. Kä ýerlerde bolýa, bir adam bir är ýa bir zenana ärine bir ömür ezýet berip gezýä. Ýa ene-atasyna ezýet berýär bir adam. Ýa doganyna ezýet berýär. Ýa ogul-gyzyna ezýet berýär. Onuň hiç kimiň habary ýok. Oňa obda narahat bolup bir iş etýär-de ezýet berilip duran adam. Oňam sen-men pakat şony görýäs-de. Oň bir ömür ezýet berip, awuly kep aýdyp, täwil almadygyny, indemedigi bilen işimiz ýok-da. Magtymguly işan aýdýar, Bir ýaman söz jana ýylan dişidir, soksa, zäheri aňsat çykmaz janyňdan diýýär. Ol bir ömür awuly kep aýdyp oň içini ýakypdyr-da, indi ýene halkyň ýanynda keplände mezlumsyrap kepleýär. Eý, men hiç zat etmedim, eý, men näme, mydam maňa şi şeýtýä, mydam maňa şi şeýtýä, mydam maňa şi şeýtýä diýip, ýa ärinden zeýrenen bolýa, ýa heleýinden zeýrenen bolýa, ýa ene-atasyndan zeýrenýä, ýa doganyndan zeýrenýä. Bir ömür özi ogrynça ezýet berenligini ony bilmänşik bolýa. Beýtmesin, Alladan gorksyn. Ýagny, sadaja aýtsak, hem zalym, hem bihaýa-da. Edýän zulmuna özi bilýä-ha zalymdygyny. Hiç kime belli etmejek bolýa. Özi papa gowy görünjek bolýa. Ol ogrynça içini ýakýanlygyny hiç kime kökedenok. Alla bilip dur ki, Hudaýy aldap bolmaýa ki. Hudaýy aldap bolmaýa. Öz ýüregiňi aldap bolanok, Allany aldap boljakmy? Adam özüni aldap bilmeýär. Bilýär-de nämäň nämedigini. Istefti kalbek we in eftakel muftun. Kä zatlar ýüregiňden sorag, ahundan sorap ýörme diýýär şerigat. Istefti kalbek we in eftakel muftun. Kä zatlar öz ýüregiňden soramaly, ahundan sorap ýörmeli däl diýýär. Öz ýürek bilýär-de zalymmy sen, zalym dälmi. Biderek ýerştaýy zalym-ha bir ömür yza berip gezipdir. Indi ýene-de ýa gazyň ýanyna datgalarda, ýa milletiň ýanyna, ýa öz enesiniň ýanyna, dädesiniň ýanyna, şo gelin ýa är, ýa şo dogan, ýa halkyň ýanyna, ýa mähelläň ahunynyň ýanyna gowy görünjek bolýar-da. Şi maňa muny şeýtýär diýýär. Öz edýän işini hiç kökezmeýär, aýtmaýar. Oňa tarapyň-da dogry açyklap bilýän dili ýok bolsa, pahyr aldyraýar duruberýär-de. Oň şuňa zalym, oňa zalym, muňa zalym diýip haýsy-haýsydygyny mizen-neben aýdylyp goýberilýär. Bu gürrüň owal şu kepläp duran adam özi bilen Hudaýyň arasynda habardar bolmaly we eşidýän-de her kim özünden çürim eşitmeli, neňki halkdan çürim. Men zalym bolup, bir mezlumyň betdogasyna galamaýyn diýmeli. Wessalam şoň menen tamam etmeli. Men zalym bolup, bir mezlumyň betdogasyna galamaýyn diýmeli. Ýaňky gürrüň-da, Hiç seri nebaşat ki sirri az Huda nebaşat. Özüň men Allaň arasynda ak pikir et. Jelepbazy çykarmaly däl. Jelepçilik çykarmaly däldir. Bihaýalyk, gaýzalyk bolýar-da. Men muny açygrak edeýin, din gürrüňi açyk gürrüň-de. Tibýänen likulli şeý, Kurany Kerim hemme zady açyk aýdýar. Şu gürrüňlerde-de pygambaryň mübärek sözleri bar, ony aýtsam beter uzaga gitjek. Asyl din gürrüňiniň maňzy daşy aýdylyp duran gürrüňler, gadyryn biliň aýdylýan gürrüňler. Ýagny şu gürrüňler kän adamlar bar. Kän adamlar bar şu gürrüňleri ömri ötünçä gulagyna-da barjak däl, heýp mährum bolup dünýeden geçjekler. Bu gadymdan gelýän Hazreti Adamdan bärik barnamadyr-ha, bu bir sünnet, bu bir adet, bu bir ýol ki ýeriň ýüzünde ýörüp gelýär, eý jemagatlar! Bir toparly mährum, bir toparly nesipli bolup gelýär-de. Oňa jan ýakanyň-da peýdasy ýok, bagryň ýakanyň-da peýdasy ýok. Bir topar adamlar nesipli, bir topar adamlar-da mährumda, mydam binesipde. Bir topar adamlar nesipli, bir topar adamlar nesipsiz-de. Ozaldan gelýän ýol-da. O döwüp bolmaýar o bernamany. Ba'zi ba nesip, ba'zi mahrum-da. Binesip-de. Her bahana bilen binesip-de. Oň hikmetini Alla bilmeli. Be-her hal men gürrüň başlaýaňa gitmäýin. Indi ýaňky gürrüň. Hamana-da Pygamberimiz Muaz ibn Jebele aýdypdyr, Bir adama zulm edip, tarapyň betdogasyna galama diýipdir-de, şaýat ähtimaly bar, bir zalym-da şikesi tarapy ýykjak bolup aýtsyn-da, ýalandan-ha. Özi zalym-ha, ýene-de heý meň betdogama galama diýsin-de. Nihaýat bihaýalyk-da. Zalym boladyr-a özüni mezlum, ezýet berilýän edip kökezjek bolýar. Alladan gorkmalydyr. Hem zalym hem bihaýalyk beter biderek bolar. Wettaki da'wetel mazlum bir adama zulm edip-de betdogasyna galama diýipdir. Gürrüňiň yzyny alyp gideýliň. Indi tamam ýuwaş-ýuwaş. Muaz ibn Jebeli ýola salypdy. Tä Medine-i Münewweräň daşyna ýetipdir. Hazreti Resul Ekrem aleýhissalam ahyrky mübärek iki sözi galdy. Muaz ibn Jebel bilen ahyryn oturyşyk we şu dünýede ahyryn didarlary boldy. Haraja ma'ahu Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem ýusih we Muaz rakib. We Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem ýemşi tahta rahilatihi. Muaz ibn Jebel diýeli barýa, ýüregi ýanyp barýa Rasulullahdan aýrylyşmaly we Pygamberimiz-de gapdalyndan pyýada mübärek iki aýagy bilen ýörüp barýa, Muaz ibn Jebelden häzir-de aýrylyşyp ýola salanak, tä Medineden çykdylar. Pygamberimiz aleýhissalam hemme tabşyrgylaryny tamam etdi. Oňam aýtdy, Ýa Muaz, inneke asa an la talqani ba'da ami hada. Wa la'allaka an tamurra bi mesjidi hada aw qabri. Eý Muaz, sen indiki ýyl gelseň, meni görmeseň gerek diýipdir. Eý, Muaz! Indiki geleňde meň mesjidimiň deňesinden geçersiň we meň gabrymyň deňesinden geçersiň diýipdir. Febeka Muaz jeşan li firaki Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Muaz ibn Jebel gygyryp aglamaga durupdyr. Ahyryn Resulullah aleýhissalatu wesselamy görýänligi we hoşlaşyp din üçin, musulmançylyk üçin öz ýurdy däl, Resulullah aleýhissalamdan hoşlaşyp barýar we Resulullah aleýhissalatu wesselam açyk aýdypdyr-da, Eý Muaz, indiki ýyl geleňde meni görmeseň gerek diýipdir. Eý, Muaz! Indiki gezek Medinä geleňde, meň mesjidimiň we mübärek gabrymyň deňesinden geçersiň diýipdir. Oňa Muaz aglamaga dürtdür. Pygamberimiz aleýhissalam aýdypdyr, Eý, Muaz, aglama diýipdir. Oňa Resulullah aleýhissalatu wessalam Medine-i Münewwerä gaşyn bakypdyr. Medine-i Münewwere şu tarapda bolýar. Mekge-i Mükerreme ştada bolsa, Medine-i Münewwere Mekge-i Mükerremeden gaýryrakda bolýar. Medine-i Münewwerä gaşyn Resulullah aleýhissalam bakyp aýdypdyr, Eý Muaz! Inne awlan-nasi bi al-muttakuna men kanu we haýsu kanu. Eý, Muaz! Meň ýanymdan gitdiň diýip narahat bolup ýörme. Kyýamat gününde maňa iň ýakyn adamlar Hudaýy bolup geçen adamlardyr, her kim bolsun, her ýerde bolsun. Hatmen Medinede ýaşamak şert däl diýipdir. Näme diýdi? Medine-i Münewwerä bakyp, aýdypdyr, Eý, Muaz! Inne awlan-nasi bi al-muttakuna men kanu we haýsu kanu. Eý, Muaz! Menden daşaldyňmyka diýme diýipdir. Maňa ýakyn adam, Hudaýy imanly adamlar, haramyň yzynda gezmeýän adamlar, Allaň zikrinde ýaşaýan adamlar, her kim bolsun, her jire bolsun, her ýerde bolsun. Gelşigi möhüm däl, öýlenen öýlenmedigi möhüm däl. Oglan-uşagy bar-ýoklugy möhüm däl, uly-kiçiligi möhüm däl, arap, ajam, türkmen, farslygy möhüm däl. Her dil we her ýerde bolsun, Hudaýy bolup, Allaha we Resulullah mähebbeti bolupda haramyň yzynda gezmese, şol adamlar maňa ýakyn adamdyr. Allah ýaryň wesselam diýip Hezreti Muaz ibn Jebeli Ýemene gaşyn ýollapdyr. Allah Tagala ýaşaýşyňyzy iman baýlygyndan doly etsin. Allah Tagala mähebbet, bereket bolupda zulum il günümiziň içinde ýörimesin inşallah. Bir Alham üç Kulhuwalla okyp, ötenleň ruhuna bagş edip il gün watanymyza-da doga edeýliň. Hezreti Halyfa Mahmudyň ogly Muhammet Emin Ahunjan Magsym yhlas bilen doga et. Kän merhumlar aýdypdyrlar, doga etmeli diýip, ruhy şat bolsun diýip, kän maryzlar bar diýipdirler, hatmy Kurany Kerimler bar diýipdirler. Hemmelerine doga et, il-gün watanymyza biz ämin diýeýli. Görüp duran adam ämin etsin, ilähi ämin. Muhammet Emin Ahunjan ilähi ämin. Şu etekde bar dämi? Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin. Amin jan Hudaý. Rahmetke ya Erhamer Rahimin. Barakallah. Ýoldaşlaryňyzyň da elinden tutaweriň.